Taksistin men atayla kitjek bolşy. Siz soňuna çenli dinläňde gaýrat edip esasy gyýdylar, häzirräk bolun. Gaçyň şol ýaly zatlardan. Ay oglanlar borly özler alkydatlar o taksistler bolen. Häzirräk bolun, gaty gorkdum şondan. Taksist men atayla kitjek bolany men ýa Hytaýda täze studentdim. Özüm 65 aýdym. Şo wagtda başga şäherden öz şäherime barmalym. Urumçyda düşdüm. Ismailodym çalyşmaly. Ismailodym çalyşmak üçin hem 4 sagat garaşmaly. 2-de gonyk. Inni bir yerden çykdykda başga yerden girmel. Indi menem şo wagt bilemokdum gel adamlardan soraýyp öňümden şu taksis çykdy. Şu häzir meni 4 sagatdan biledim. No Ismailodym gelýär diýdim. Ýok, senki ertir diýýär atayla. Men ýanyma atayla alyp gitjek diýdim menem. Dur diýdim şu güne diýdim. Ýok, şu günde elä çysloty görkede otirady. Meni na samym деле иностранец Hytaý bilmeýänim bilip oýnajak boldy. Ýör atayla diýip tutup dur goşuma alyp goýdy diýdim. Häzir towga dernidim. Getirväri goşumy diýdim de aldym onam gün bolsana diýdim de geçip gitdim içine girdim şo wagtda gaty gorkdum. Gödöňüde getirin. Ana ýat ýurt simboly gyýjagy hiç näde bilenok. Ne olar aýnysça bilenok. Senem Hytaýça bilenok. Näme diýerler? Anlap sen atayla alkyjak bolarlar. Näme derler öýtýän ondan gel jahanyň matlagat berýär, goýja matlagada berýärin diýmediler. Tak şo gyýdylar, häzirräk bolun. Esasy täzeler gaýrat edip bir planlat kömek etjek diýse-de edäýmän, özüňiz etjek bolsa internetden soragda iň безопасный вариант это интернет, adamlar däl. Poýberçi meni. Bir ýerik akdewelerler ýa-da özüňiz bilýäňiz, häzirräk bolun. Biri geçisi bäm. Şol istoriýany gaýrat edip repostçyk edäň, goý köp adam bilsin toşda häzirräk bolmalygyny, öz ýurduňyz däl. Ýat ýurt. Näme edilse-de bilmeýäňiz. Kim aýtjak, kime düşündirjek? Dünokda bir taksa bindim. Ondan soň ona jaň gelip başlady. Bir nomberden jaň gelýär. Jaň gelýär ol festival ýa. Soň ýene de bir salymdan jaň gutorýar, ýene de jaň etýär, ýene de festival ýa, ýene de jaň etýär, ýene de festival ýa. Ana maňa diýär-de, am terede derşinýä palodal tamam diýär. 50 gedek adamdan 50 gedek jaň eder o. Ýykdy o äder, ýykgar o şol adam diýär. Nimaga da diýär, meni bilýän eken TikTokda görýän eken, amşydan bir tema etdi diýär. Asaly men muny öň belligimde durşun tema diýip gördüm. Ýöne bu çaltlaşdyry diýen ýaly bir atdy. Jaň etmeň sebebi näme? Indi 3 tane ben sebäp öz pikirimi aýdaýyn. Bira özüň osya. Belki öz jaň edilse, şoraýal jaň edende alýan nädir? 2 jaň etýän adamdyna ken anamy ýokdur belki. Ya näil pikir edýär, ol garşyndaky eline dur, seredi otur. Jaň etýänim görýärim, ol alanok pikiri bolýar. Meselem, gabat gelýän kener. Aýdyňa jaň ediber o insany alýa diýilýär. Şoraýal ynamsyzlyk bar, bir-birimize ynamsyzlyk meselede. Soňky ýagdaý näme? Düşünjesi pesrak görýän. Şo dowamly jaň etdiň alnar öýtýär käbir adam. Indi jaň etýän adam şunu pikir edip bilen o. İşdedir, işi vardır, yığınapdadır, ya da olmasa dinjalyandır, yatandır, ya da olmasa rolludur, maşinadır, bir asalımdan jaň eder. Indi jaň eden soň ýerinden gyssaly bolsa SMS ýatsaň, meselem, gyssalyrak bolan bir gören wagtyň jaň edäýdi, ya da gysga wagtda jaňlaşaýyldy diýip SMS ýatsaň, ya da olmasa nice jaň etýänler bar. Meselem ýakynyň bolsa, dosýaryň bolsa onda bolýar. Bolup biler bolýar. Käbir adam 9-dan soň arkaň jaň edýän adamlar bar. Maşgala bilen oturandyr, çaý içip oturandyr, çörek ýep oturandyr, ýa ýadap barandyr. Ay bol ertiri goýanok käbir adam. 10 kim bolsa, 1 bolsa jaň edýär. Şonun birazcık düşünjesizlik görýän, ya da medeniýetsizlik görýän. Hiçjan gorasa jaň etmek, ya da käbir işi bar adamlara da jaň edilýär. Ýöne ýakynyň bolsa, ya da gyssaly bir ýagdaý bolsa jaň etmek ol başga bir gurur. Yani meselem iyice jaň etse, menden bir pikirlenmez. Ne keyfim kara goçulukm kara diýip jaňarmyn. Men şol ýagdaý bolsa jaň edilmeli. Ýöne köp jaňlar ýa-da dowamly jaň edip durmak, ýürege düşmek, barşydaky adamyň özüni tanatdyrýar, hem jaň etýäni inanmaýan ýalyk bolýar. Ýöne köpümizde bu mesele bam kadýar. Jaň edeber ahyr alar diýerler. Bu ýöne öz pikirim, siz näme pikir edýäňiz şu arada? Ya sizem dowamly jaň edip ýürege düşýänmi? 90-njy ýyllarda men 7 ýaşymdadım da, orada gelende biz hemmämiz begenýän oglanlar boldy. 90 bilen 95 aralyklarda ýadyma düşýär. Biz orada aýlanýardykda, ýarmydan aýdyp berýärdik. Ýaşaýan ýerimizden gowdan da esasan
70% türkmenler da. Bari aýdyp berýär bir pul alýasyny kanagat edem doktukda pul meçleri azyrak görýärdik, süýjülükler azyrak görýärdik. Türkmenler köp bolan üçin şo taýda konkurensiýada gaty ullukanny. Az pul gelýärdi, az süýjülük alýardyk. Bir gün oturdukdan, näme üçin biz diňe gowdanyň içine girýär? Belki ors mikroraýonlara gidip görür. Hudaberdiýevde, gowdanyň Hudaberdiýew tarabyndan 9-njy, 9-njyda 4-nji, 5-nji, 3-nji mikroraýonlar bardy. O taýda ruslar ýaşaýardy, ýa-da ruslar şon türkmenler ýaşaýardy. Gel şo taýda gidip göreldik. Orada başlady, bardyk bir gün näme zatlar gördük, ruslarym dinledi, näme dip sorady, düşündirdik. Ruslar şon türkmenlerim gördü. Käbirler begenip, gülüp, käbirler ağlap, täzeden aýtdyp, indi şo wagtdaky pul ýadyma düşýärdi, şumatga ursaň zete bir 100 manat berýän ýalag edýärdiler-de, şuňky puly ursaň şo 100 manat berilýär-de bize. Näme diýerdik? Eşiklerimiz şaşýardyk, başga eşik alyp täzeden barýardyk, şolar ala çöpleşdirýärdik, da dedi, ertesi gün ýende üstlerine barýardy, bularam bir begenýärdi. Öňkü döwürdäki ruslar şon adamlar, türkmenler öňkü döwürni ýatlaýardylar dary, bir hili begenişip, ağlaşyp, indi diýjek bolýanlaryň näme? Biz şo gowdany kän wagtda paýlanykda, o taýdan konkurentdan nolly marketingam şoňalar. Siz zona pakritsaňyzy ulolçok bolun. Da. Türkmenlere gitdiňizmi, ruslara gitjek bolun. Ruslara gitdiňizmi, ingilisçe adamlara gitjek bolun dary. Bir duran ýeriňizde durmaň, ýa-da wagtlaň, iki jalady. Egerde progressiňiz bolmasa, regress bolar. Duran ýeriňizde dursaňyz pastaýanly wagtyň geçmegi boýunça aşağı düşersiňiz, konkurentlaryň sebebi ýokary gider. Marketing durmuşdan alınan zatlardır, şolar ýatda saklan. Oradalaňyzam kabul bolsun. Düşünürip bilmeýän. Sağ olun. Doğrusu şol. Ýöne illeşler. Bular ýaly ýalňyş ýadylýan sözler. Näçe diýsen kän. Türkmençe ýazganda dogry ýazmalyysam, alýan jogabym köplenç isleşim ýaly ýazjak bolýar. Böyle isleşiň ýaly ýaz. Ýöne ingilisçe ýazganda isleşiň ýaly ýaz. Experience diýip ýazanna şol ýaly dogry ýazýar. Rus diline özlemrajdyn diýip ýazanna şol ýaly saharp eşdilen awam ýa-da aýratyn aýdylan awam bolyn şol ýaly dogry edip ýazýar. Türkçe ýazganda şol ýaly dogry ýazýar. Ýöne gerek gel türkmen diline getenne isleşim ýaly ýazjak bolýar. İleşe isleşiň ýaly ýazjak däl, hakykatdanam dogry ýazjak bolmaly. Dogry ýazmak sowatlylygyň nyşany. Türkmen dilini biz arzalamasak, biz hormatlamasak, dünýäde başga hiç kim gelip hormatlamadam, arzalamazam. Şu dildiňe bize gerek. Sağ olun. Ýaşlykda ýataşalym. İlkinci gezek Germaniýa gelenimizde bizi tanış nemisler doğulun gününe çağırdılar. Bizim barıp stolun başında oturanımızdan soň olar bize diýdiler, çekinmeň, arkaýyn oturun, öz öýüňizdäki ýaly arkaýyn oturun, iýjek zatlaryňyzy zakaz ediveriň. Şu restoranyň hemme tagamlary ören süýji, utanman zakaz ediveriň diýdiler. Ay bizim iýjek zadymyz zakaz ettik, oturduk, hisiliyet ettik. Indi bizim aýtdyk, indi giç boldy, ruhsat berseňiz biz öýe gitjekdik, zat diýip hemmesi bilen hoşlaşyp, çykmana gidip barýan wagtda ofitsiant geldi-de, şoduňuzy töläň diýdiler. Biz heýran galyp ýene bir gezek soradyk. Bagyşlaň, näme? Ofitsiant bize aýdýar. Siz zakaz edip iýen zatlaryňyz üçin, iýen naharlaryňyz üçin siz şoda tölemeli diýdiler. İçkileri bolsa doğulun günüň eýesi töler diýdiler. Menem aýtdym, näme? Biz mihmana doğulun güne geldik. Indi bolsa doğulun günü gelibem, biz öz şodumuz tölemelimi diýip soradym. Ofitsiant aýdýar, "Howo, hutşeýle." Menem ofitsianta aýtdym, "Bagyşlaň, biz Germaniýa ýakynda geldik. Siziň şeýle geň däpdi surlaryňyzdan habarymyz ýok." Ofitsiant maňa ýylgyryp, "Ay biz uju öğrenşen, bez problem" diýdi. Iň gyzykly ýeram biz 170 euro şoda töledik. Şonuň üçin egerde siz Germaniýa geleniňizde, korенной nemisler sizi doğulun gününe çağırsalar ýa-da şuňa meňzeş bayramlara çağırsalar, jüýleriňizi puldan dolduryp baryň ýa-da öňünden soraň. Kim şoda töleýär diýip. Muny soramak utanç däl. Bu Germaniýada normal güni soramak.
Şoň üçin podpisat etmäni, like koymany ýatdan çykarmaň. Meniň bilen Germaniýa barada köp wakalary eşitirsiň, bilirsiň. Germaniýa hoş geldiňiz.